boyu bir garış, sakkaly iki garış. Bir gojanyň 3 ogly bar eken. Olaryň ulusy hem ortanjysy uzun boyly daýaw ýigit bolup ýetişipdir. Eň kiçisi bolsa keltejik, boyu bir garış, sakkaly iki garış bolupdyr. Şonuň üçin oňa boyu bir garış, sakkaly iki garış diýär ekenler. Bir gün atalary öz ogullaryna Eziz ogullarym, dagda ýaşaýan döwden meniň 2 şaý pul algym bar. Şol pula eşegimiziň aýagyna nal kakar ýaly myh alyp boljak. Haýsy biriňiz gidip döwden algymyzy alyp gelmegi başarjak diýipdir. Oglanlaryň ulusy Men gideyin diýipdir. atalar oňa ruhsat beripdir. Ýigit döwüň ýanyna baryp Ey döw ağa, sen näme üçin biziň atamyzdan qarzalan 2 şaý bergiň üzmeýärsiň diýipdir. Ataň biraz garaşsyn. Men ol şaýlary mellegimize ekdim. Ýöne olar henize gögerenok diýär. Sen bir bihaýa aldawçy ekeniň diýip ýigit gaharlanypdyr. Häziriň özünde 2 şaýyny tap. Atam eşegimiziň toýnagyna derrew nal kakmaly. bu sözlere döwüň gahary gelipdir-de ýanky ýigidiň sakkalyndan tutup guya oklapdyr. Guyunyň agzynda ulakan degirmen daşy bilen bekläpdir. Dogallaryň ortançysy bolsa wakany bilip atasyna Atam, döwüň üstüne men gideyin. Ağam halas edip döwden seniň 2 şaý algyňy hem alaýyn diýipdir. atalary dogallaryň ortançysyna ruhsat beripdir. Oňa şeýle diýär: Eziz oglum, tizrak gidip gel. Eşegiň aýagyny nallamaly. Myh bolsa ýok. Doganlaryň ortanjysy döwüň ýanyna baryp, Ey ýigirenji döw, han aýt, meniň doganym nirede? Häziriň özünde atamyza 2 şaý bergiňi üz diýen. Onda döw, seniň doganyň guyuň içinde otyr. Ol meniň beren 2 şaý pulumy sanap bilenok. Sende girde oňa pulu sanaşmaga kömek et. 2 bolsaňyz derrew sanap gutularsyňyz diýär-de ýanky ýigidiň sakkalyndan mäkkäm tutup agasynyň oturan guyusyna oklapdyr. Bu wakanyň habary dogalaryň kiçisine ýetýär. Ol bada-bad atasynyň ýanyna baryp atam, meni goýber, döwüň ýanyna baraýyn. Ağalarmy halas edip seniň 2 şaý algyňy alyp döwüň janyny jahanneme iýbereýin diýär. Onda atasy howsala düşüp, Goýa beri, oglum. Seniň 2 san daýaw doganlaryň döwüň höttesinden gelip bilmediler. Sen boyuň bir garış, sakkalyň 2 garış, halyňa döw, güýjüňe ýetmez diýipdir. Emma dogalaryň kiçisi atasyna kulak asman, boyu ýarym garış güjügini ýanyna alyp döwüň üstüne gidipdir. Ýolda oňa bir şagal duşupdyr. Boyu bir garış, sakkaly 2 garış özüniň ýarym garış atly itini şagaly ýuwutmak buýrupdyr. Ýarym garış şagaly derrew ýuwutypdyr we olar ýene ýola düşüpdirler. Ýolda olara ýene möjek gapat gelipdir. Boyu bir garış, sakkaly 2 garış itine ey ýarym garış, bas möjegi diýip gyýgyrypdyr. It şo wada möjegi hem garnyny gapgarypdyr. soňra olar çaslys akýan bir derýajygyň boýuna barypdyrlar. Boyu bir garış, sakkal 2 garış ondan ýüzüp ýa-da böküp geçmegiň aladyny tapmandyr. Ol köp pikirlense de peýdasy degmändir. Şonda ol itine Ey ýarym garış, derýanyň suwuny içsene diýär. It derrew derýajygyň suwuny gulkuldadyp içip gutarypdyr. Şeýdip boyu bir garış, sakkaly 2 garış boşap galan derýadan arkaýyn geçipdir. Az ýöräp, köp ýöräp olar döwüň mekanyna baryp ýetipdirler. Boyu bir garış, sakkaly 2 garış derwezäniň agzyna baryp, ey ýigirenji döw, derwezäni kül uşak etmänkem,
tiz aç diýip gıýgyrypdyr. Döw derwezanyň jaýrygyndan jyklapdyr da boýy bir garış, sakkal iki garış gijejik bir adamy görüpdir. Şonda döwüň gahary gelip dörrew derwezany açyp gahar bilen Ýeri senmi meni gorkuzjak bolýan? Mene bir serçejik jürküldeýändir öýtdim. Saňa näme gerek? diýip henkiripdir. Kellen yerindeke meniň agalarıma boşat diýip boýy bir garaş sakkal iki garaş haýwat atypdyr. 2 şaý puly bolsa häziriň özünde gaýtar. Tiz bol. Senin sakkalyň meniň 2 barmagymy orap bilmegim üçin amatly bolup ösen eken-o diýip döwaýdypdyr. Meniň towuk ketegimde towuklamdyr horozlym bar. Olar kän wagtdan bäri adam etini çokup gören oklar. bu sözlerden soň döw dogallaryň kiçisiniň sakkalyndan iki barmagy bilen tutup onu towuk ketegine oklapdyr. Onuň ýarym garş it eýesiniň ýyzyndan towuk ketege tarap okdurylyp ketegin jaýragyndan içine giripdir. Horoz boýy bir garş kiçijik adamy görüp kanatlaryny galgyldadyp oljadan paýyn almaga towugy çagyrypdyr. Boýy bir garış sakkal iki garış itini Ey ýarym garaş, ýuwdan şagalyňy tizden tiz goýber diýipdir. it dörrew şagaly bokurdagyndan çykarypdyr. Şagal böküp çykyp horoz bilen towugy lak-luk atypdyr. It şagaly ýene ýuwutypdyr. Ertesi döw baryp seretse, hälki kiçijik adam towuk ketekde arkaýyn uklap ýatyr eken. Oňa hiç sat bolmandyr. Döw horozyny towugyny çagyrsa-da, olar hiç bir ýerden çykmandyrlar. Döw Ey sakkally hyjyk, horoz bilen towuga näme boldy? diýip sorapdyr. boýy bir garış, sakkal iki garış oýanyp gözlerini owkalaşdyryp Men näme bileýin? Menden gorkup bir ýere gaçyp gidenlerdir-de diýipdir. Ha, şeýlemi? diýip döw gazaplanypdyr. Onda meniň goçum senden gorkmaz. Ol seni sanama garyp diriliňe ýuwdar diýýär. Döw ýigitiň iki garış sakkalyndan tutup goýun ýatagyna oklapdyr da gapysyny bekläpdir. Ýarym garış it bolsa ýuwaşlyk bilen eýesiniň ýanyna aglap gidipdir. Görse boýy bir garış, sakkal iki garış içi samanly ahyryň ýanynda ýatyr. Ol goýun bilen goçuň ýüzüni görüpdir. Goç agzyny açyp toplandy, kiçijik batyr itini çagyryp Ey ýarym garaş, tizrek ýuwdan möjegiňi çykar diýýär. it möjegi bokurdagyndan çykarýar. Ol goýun bilen goçy dörrew lak-luk atýar. It möjegi gaýtadan ýuwudypdyr. Ertesi döw galy giyirip görse, kiçijik batyr ýumşak samanyň üstünden süýji uykuda yatanmış. Döw Ey dereksiz biheppe, hany meniň goýun bilen goçum diýip arlapdyr. boýy bir garış, sakkal iki garış Men näme bileýin? Menden gorkup bir ýere gaçyp gidenlerdir-de diýýär. Ha, şeýlemi? diýip döw öňküdenen beter gıýgyrypdyr. Onda senmi meniň özümi iýäjek diýip onuň sakkalyndan tutjak bolup penjesini uzadypdyr. Emma boýy bir garış, sakkal iki garış ahirinde böküp çykypdyr da samanly haltanyň içinde gizlenipdir. Soňam Ey döw, goýun bilen goçuň nirede gizlenendigini men bilýän diýip ol samanly haltanyň içinden gıýgyrypdyr. Nirede? Hany? Onda aýt derrew. Olar seniň ýaşaýan guýyň içinde, içine bökdiler. Bar da şol ýere girip özüň barla diýip, boýy bir garış, sakkaly iki garış oturan ýerinden jogap beripdir. döw ılgap guýa girýär. Oglan bolsa dörrew itini çagyryp Ey ýarym garış, içen derýäň suwuny guýa goýber de döwü gark et diýip buyurýar. it guýyny suwdan doldurýar. Döw bolsa gark bolup guýynyň düýbünde
galyberýär. Soňra boýu bir garış, sakkaly 2 garış agalarynyň yatan guýusynyň ýanyna baryp, degirmen daşy süýşürýär-de agalaryny erkinlige çykarýar. Indi biz döwden halas boldyk diýip boýu bir garış, sakkaly 2 garış aýtýar. Indi biz döwüň ýygyşyryp goýan atamyzdan karz alan 2 şaý pulunu tapmaly. Ulu agalary, Döwüň puluny ýerde gizlänini men bilýän. Ol şaýlaryny mellegine gömüpdir diýen. Dogonlar pil kätmen alyp mellegi gazyp başlaýarlar. Olar şol ýerden içi gyzyl bilen doldurulan 7 sany äpet küýze, içi kümüşli 7 sany hom tapýarlar. Biz indi bu küýzeleri näde böýe äkiderkäk diýip ortanca agalar soraýar. Munça agyr ýüki bize göterben bilmeris. Şol mahal boýu bir garış, sakkal 2 garış öz itini Ey yarım garış, hany şu gyzyl kümüş küýzeler ýuwut diýip buýrupdyr. it olary bada-bad ýuwutyp 3 kişiniň öňüne duşup ylgap ugrapdyr. Öz ogullarynyň sag aman dolanyp gelenini görüp atalar ören belenipdir. Boýu bir garış, sakkal 2 garış bolsa itini çagyryp oňa küýzeleri çykarmagy buýrupdyr. Bu altyny kümüşleri görüp atasy Bu hazinany nerden tapdyňyz? diýip sorapdyr ulu dogany. Bu altın kümüşleri senin 2 şaý pulundan gögördi. Olar da öz ýerine ekeni diýär. Boýu bir garış, sakkaly 2 garış bolsa, indi atam sen mihbaryny satyn alyp, arkaýyn 2 eşegimiziň toýnagyna nal kakyp bilersiň diýip agasynyň sözüne üstüne goşupdyr. Soň olar agzy bir ýaşap maksat muratlaryna ýetipdirler.